Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz häzirki döwrüň nusguluk şäheri derejesine eýe bolan Arkadag şäherine geldi. Bir ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Arkadag şäheriniň häkimi Mehmedow täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp barýan işler Gahrman Arkadagymyzyň ulul beren maslahatlarynyň uğralanyp ýaşaýyş jaýlary üçin ýetlenilen mebeller, olaryň bizik aýratynlyklary barada maglumat berildi. Şeýlegem bir ýerde Arkadag şäheriniň mescidiniň bizik işlerine degişli ferişteler görkezildi. Haja Arkadagymyz mübarek Urada aýynyň dowam edýän günlerini mescidin bizik işlerine degişli ferişteleriň görnüşlerinden tanışdy. Mescidin ähmedini nazara alyp, onuň bizik ferişteleriniň talaba laýyk seçilip alınmagynyň wajypdygyny üns çekip, Haja Arkadagymyz binanyň daşky we içki bizik işleriniň onuň aşyklanýyş ulgamynyň İslam dünýäsinde ähmetli hasaplanýan mescidi mahsus derejede bolmalygyny bellädi. Türkmenistanyň atgaryn arxitektori Gahrman Arkadagymyz täze şäheriň çäklerini gurulýan ýaşaýyş jaýlaryna ýerleşdiriljek mebelleriň, aşgany otoglarynyň injamlarynyň hilini, berkligini we uzak möhletleýindigini zerur üns bermek babatda özüniň öwüt ünleglerini berdi. Mebelleriň we otog injamlarynyň başgary agdalarynyň ähligi üçin niýetlenendigini nazara alyp, olaryň amatlylygyna we berkligine möhüm ähmet berilmeliler. Akıllı şäher konsepsiyasi esasyna bina edilen täze şäheriň ýöz bolşy binagarlyk aýratynlyklary, onuň ýokary ekologiýa derejesi we ýaşaýyş jaýlarynyň suwara salaýjy ferişteler bilen üpçünçiligi, olaryň aşyklanýyş ulgamy, halkymyzyň durmuşyna mahsus derejede bolmalydyr. Bu bolsa şäher ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanagy bilen baglanyşly meseleleriň oňyn çözgüdiniň baş şertini emele getirýär. Gahrman Arkadagymyz ýol ýakalaryna oturduljak ýol germegleriniň kada laýyk bolmalygyny üns çekip, olaryň sürüjüler üçin howpsuzlyk talaplaryna görä oturdulmalygyny aýratyn belledi. Şeýlegem Gahrman Arkadagymyz bir ýerde şäheriň çäklerine we ýol ýakalaryna oturduljak bag nahallaryny sylady. Gahrman Arkadagymyz bag nahallarynyň ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelmeliligini, şäheriň ähli künjeginiň gür baglyga, ýaşyl bagy bostanlyga bürünmeliligini aýratyn belledi we bu wagtda özüniň alymy noktoy nazaryndan öwüt nesihatlaryny berdi. Munyň özi şäheriň ýol ýakalaryna, meýdançalaryna, binalaryň aralaryna ekilýän baglaryň hemişe göw ötüp durmagyny we bu künjegiň ekologiýa ýagdaýyna oňyn täsiriniň bolmagyny üpçün eder. Soňra Gahrman Arkadagymyza ahirteki atlar şaý ýolunyň ugruna ýerleşdiriljek ferişteleriň, täze şäheriň idara binalarynyň injamlarynyň görnüşleri, olaryň bizik ferişteleri, polotly binasyny döwre barplaşdyrmak boýunça alınıp barýan işleriň derejesine degişli şekil taslamalar görkezildi.